Hormatly prezidentimizin aýgytly ädim, şükür bagşy, magtym guly, mukamyň syry we beýleki filmler kino sunugatynyň nusxawy eserlerini öwürlüp, türkmen kalbyny, edim gylymyny, däp desurlaryny dünýä ýaýmakda bahasyna ýetip bolmajak işleri bitirdi. Türkmen kino sunugatynyň güllä ösmegine uly goşan Altygarlyýew, Baba Nanow, Artyk-Jallyýew, Ata Döwletow, Hummat Müllük ýaly zehirli kino ustadlarymyzyň adaby bütün dünýäde meşhurdur diýen sözleri milli medeniýetimizde, sunugatymyzda bolan buýsonjuň artdyrýar. Türkmen kino sunugatynyň geçen 90 ýyl uzak taryhy ýolyna sersalanmazda nusxawy filmleriň döredilendigine göz ýetirsen bolýar. Ol filmleriň üstünden köp ýyllar, köp döwürler geçende bolsa, entegem inha giň tomoşaçylar köpçiligini tolandyryp gelýär. Şeýle filmleriň biri 1972-nji ýylda ekrana çykan kino rejissörler Muhammed Süýünhanow bilen Anatoly Karpukhin'in Men dostum Meloş adlı gülküli filmi. 45 ýyl, doğrusu aýsak bul adam ömrü üçin az möhletdäl. Film entegem nirde görkezilse de şol filmde suraty düşen köp artistler topary filmiň suraty düşüş usuly ýeňillik bilen gülküli sahnaly filmler mudama giň tomoşaçylar köpçiligini tolgandyryp gelýär, özüne çekýär. Welladov kim? Men. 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 Welladov altı kim? 1953-nji ýylda eneden doglan. Haýsyňyz? Men Welladov Altı. 1953-nji ýylda doglan. Boyum 1 metr 64 ýarym santy. Agrym 53 kilo. Ýene her soraňyz bolsa soradyr. Muhammed Süýünhanow Moskwadaky Kinematografi Institutynyň ilki kino aktyorçuluk bölümini tamamlaýar. Ol bärik gelip Aldar Köseň başyndan geçirenleri, onuň 1967-nji ýylda Meret Atahanowň suraty düşüren Ýan Arabaň ýoly filminde çölüň kesbinde onuň Muradyň Jadyl kitabyna aktyor hökmünde de suraty düşýär. Emma Muhammed Süýünhanowyň özüniň aýtmagyna görä, maňa belki daş kesbime laýyklykdyr diýär, belki de bolsa ýerine ýetirjilik usatlygyň ýetmezçiligi diýäniň bilemok diýär. Maňa az kesip berýärdir diýär. Şoň üçin men ýene de Moskwaga gidip kino rejissurasyny okudum diýär. Olamasa Grigori Kozintsev diýip bir olam gülkül filmler suraty düşürýän, şoň ustahanasynda kino rejissörçüligi utarýar. Ine şeýdibim Türkmen film kino studiýasyna gelip ol ilki uly film desene ýaş hünermene berilenok, ýani hökman bir goşulýar. Olamasa Anatoly Karpukhin. Anatoly Karpukhin o Türkmenistana 1956-njy ýylda Moskwanyň Kinematografi Institutynyň operatorçylyk fakultetini tamamlap gelip Altygarlyýew bilen ol aýratyn tapşyryk aýgytly ädim, aýna, derýanyň aňarsy serhet, mukamyň syry ýaly filmler suraty düşüren eýem tejribeli kinonyň düşüş usulyny, onuň öňe sürýän pikirini, manysyny, mazmunyny takyklap bilýän halipe hökmünde oň ýanyna oşýarlar. O ne öyle kana? Hani okyan ip yazıyordum.
Yadı. Ehlimi de Allah'tır. Konkursulu bolly. Yıkıldım. Yıkıldım. Eşim. Yuvasırak. Çağalar korkulardım. Onun yönü kahar geleyen. İyi ver. Kakam pakir okuw yollarını alim mullik sargar. Bizim aramızdanam ılımlı çıkkın yipti. Görýän senne ne? Kakam meni uğradığına adam mollikti. Durmuş sılsırmıllar öz ornuğu tapdı etti. Yaxşam bir ornuny tapsın. Yatak sepirçi. İller öýüşik bolýar. Çay salın ya. Maşin edin ya. Kosmonavt bolýar. Otan dert. Beşim! Ne diýen ay? Bağışla. Altı ol yukarı okumakçı emma onun göz görücü ýaly in gowuryan zaty ahalteki bedevi. Türkmen yigidinin häsiýetini Muhammed Hüseyin Anatoli Kasbek şu filmde berýärde. Film öz döwri daşary ýurtlarda da görkezdiýär. Ýönekiden sadece hemme ýerde de gaty gowga salýarlar. Moskwanyň merkezinde ýerleşýän Aşgabat diýip bir kinoteatr bar. Şonu men dostum Meleş bir hepdelep gidýär. Hiç wagtym şeýle uzak döwür içine alyp filmini ön görkezmän eken. Bir 3 gün ýany görkezseň tomaşaçy azalýa film ekranynda düşürýärler. Emma men dostum Meleş atly aýdym sarly, tansly, gülküli. Olar hemmesi şu tomaşaçyny özüne çekmek üçin edilen finansyklary. Gül borçnamanam hat ulra galaydyk. Belki mehanizator boldyň, ha? Ay yok, men tehnike bilen aram yok. Ayıp yok. İtleten kuruluşuk diýişle, İtleten ferma diýişle. Ay eger halatan çölü çopan edip bereyim. Bolmadan ha gıyırlan arasında kalhozda pagta ýygartyň. Maňa mele uş beräsiň öldü. Mele uşy? Birden şöyle degen bolsa näder? Başlyk şuňa bir gol çek koy. Hana verin, inni özüm goýaryn. Altama mele uş diýelenýär. Niçik görýärsiň ferma? Koyal doňuz baktın. Men mele uşuňy görýän. Mehmet ağa bolýar diýýäň öldü. Yer bollulay. Men fillik bir işim var. Ne al? Görür. Pikirlenşer. Eyvah. Dilbercan, emelleri gözlep yürü, doğrudan tapayandır. Doğrusu kalkan birine kuruluşup bilmiyorum. Yöne ecen verin, ten arak fermeye tapsam armanım yok diye. Ben çuvağıma karışım. Köpet dağı etekläp oturan bir Türkmen obasy. 6 diýip oğlan var. Bu kesbi ýaş aktyor Kakacan Aşyrowy Muhammed Hüseyin çağırýar. Onun söýgüsini Dilberi bolsa, ol tötenlikde köçede duşup kino rejissör, şo wagtlar bolsa Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Rus dili filologiýa fakultetinde okap ýören Zoya Asyan çağırýar. Esasy şu ikisany gahrman. Şu ikisany gahrman filmiň esasyny tutýar. Bulan arasyndaky söýgi. Ine bu wakalary owadanlap bermek üçin kino operatorynyň ulu edinişi bar. Osman Saparov sebäbi
haçanda gülküli, ılgalyan baştan geçirimleri film surata düşürende kinoperator hükman ya ulağa minip bolup geçen waka bilen bilelikde kaptalına gitmeli. Kameranı titretmen, o şeklinin hilini yitirmen. Ya olmasa da kino surata düşüren türlü kurallar var. Ya olmasa demir yolun yani relsin üstüne demirin üstüne koyup arabanın üstüne koyup surata düşüren şu zatların hemmesini kinoperator Osman Saparov ulanya. Men dostum Meylaguş filminde ayrı sahnalar Muhammed Süyünhanov tarafından ulu hıcı bilen, ulu gurumatçılık bilen yerine yetirendigini görmek bolýar. Haçanna Akmurat Bäşimov, Durdu Saparov ol ağasının keşfinde oýnaýardy. Saçyn samyrlap tirýän sahnasy bar. Ine şu ýerde aktýorun oýnaýan gahrymanyň häsiýetini berýär. Ol azy gyňyrak Durdu Saparov'un oýnaýany soğukkanly, ol parasatlyrak berýärdi. Akmurat Bäşimov oýnaýan gahrymany elbetde alta gahary gelýär. Gözleýän sahnalar bar. Ine şu ýerde de operatorun eden ajaýyp işleriniň bardygyny hem görseň bolýar. Auksyonunu getirdi. Näet? Babaga bilen guruluş bildim. Soğulun alın. Hıp. Hay bir hepde. Tüyfür ululmak olman geçer. Bir hep dedi o ya. El komaklar. Ay. Kuş. Atrak sürdüne, borsana çaltıra. Bak şu bat ayağımın altında tüyürde elemeli uç bolsa di. On soňam ewel Şerman mar yerine biziň ýaly bir hepden hiç köri ýok. Altıcan, sen mihmal bilen işin bolmasyn, bar. Ugry. A belki mihman birden garasyn saýlar. Hey Altay. Dilin sakla. Tonamak. Uluyunu kiçiğin teylamak. Bolsun näýdi? Siz näme beýdip? Irsaraşyp dursunuz barın öýüňizde sevuşun. Hayır, sen ol. Dilli ber. Yine bir gede gaýdýan. Ya men ya şol. Toba. Ha? Bular bizi öýümizde de goýjak gelir. Bäşim, eýgilik ben. Uy, bäşim bi sen mitin? Menle. Hani? Bunu badımla ol. An şo bir heppe. Wahy? Meniň iňni oyny desek eder. Iniňçe bolsa entek näme görýän? Men onu yola getir. Men onu yere girenem bala tapar. Aydın, sazlı, tanslı bolanlygy sebäpli elbetde oňa bir güýçli kompozitorum gerek. Eden şu döwürler Moskwanyň Gniesink adyndaky sazçylyk institutyny tamamlap gelen Çary Nurimov Aşgabatda ýa-ni işläp başlan döwürleri Muhammed Süyünhanov ony Türkmen Film Kinostudiýasyna men dostum bilen şatly filmi saz ýazyp bermegi haýyş edýär. Çary Nurimov filmin suraty düşüren ähli şekillen hemmesini izgiderli görýärde nämäniň gerekdigini haýsy depkinde sazyň ýazmalydygyny hemmesini özüne belli edip alýar. Ine şeýdibem bolsa biziň meşhur şahirimiz Atatjanowyň Çap atym çap adly goşgusyna Çary Nuriýew saz ýazýar. Aýdymy bolsa şu wagtlar Mahtum Uladyndaky opera we balet teatrynyň öň dawarçy aýdymçylaryň biri Ata İlamanow ýerine ýetirýär. Getirme seni yele Anada çağırdım hey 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 hey. Senin bilin bile boş hey hey hey. Anada çağırdım hey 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 hey. Senin bilin bile boş.
çapatma çap, çapatma çap, çapatma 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 çap, çapatma çap, çapatma çap, çapatma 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 çap. Kara gözlü gülümü, vak gülümü gülümü, nerede oldu tabatam? Kara gözlü gülümü, vak gülümü gülümü, nerede oldu tabatam? Aldın ulu adisen, yaş kalbinin vadisen. Gayrı etme gıyratın del hey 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 hey, altı var kaza del hey hey hey. Gayrı etme gıyratın del hey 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 hey, altı var kaza del. Filmin köp pursatları, sahnaları Aşgabat'ın eteğindeki Bağır Ovası'nda surata düşürüyor. Ve başta diýişim ýaly bu Türkmen dağı etekler batırın bir Türkmen ovasında her kimin öz işi ve her kim bir zat bile meşgul hocalığı bilen, malı bilen iş yapıyorum. Ine Muhammed Yunhanov Türkmen Film Kino Stüdyosunda artist kino, Türkmen kinosunun yıldızı var olsa ehlisini çağırıyor. Her kaysında küçük kesipler veriyor. O kayber kesipler filmde yokum. Emma şoňa goşýa. Filmde aktörler bana küçük kesip verdin. Bu küçük artist oynayabilir diýip aýtmaýar. Bu bolup çykmaganda elbetde onun esasyna goýulan powest var. Olamasa şu döwürler Türkmen edebiýatynda özüni ýan görkezip başlan bizim ýazyjymyz Anna Paytyk'ın eseri boýunça surata düşürilýär. Anna Paytyk ine Türkmen kinosunyň arhivinde şu film döreşi barada seyrederimizde ol kinonu surata düşürýän dörejilik topary bile mydama ýanyna bolupdyr. Sebäbi teatrda da şeýle kinoda da hiç hili manisiz artık sözler bolmalyda. Köp söz bolsa kino halamaya. Şu taqiq qysgaçyk aýdylan jüpüne düşýän sözleri. O Anna Paytyk filmin kino senariýasyny ýazandan soň ol hemişe ýanynda bolup gahramanlaryň her gahremanyň özüne laýyklykda, onuň häsiýetine, ýaşyna laýyklykda sözler ýazyp berýär. Podpolkovnik näme diýer? Bir gezek günäsini geçti. İki gezek günäsini geçti. Herleriň çençek var ary. Mene gitjekler. Altyny boşatmadylar. Men gitjegim del. Görünjegim del. Beşim. Ne dersin? Näme bu adamlar ýagmy? Beşim. Ne diýeňiz? Bağışla. Päkiň çaldyňmy? Dogry da var. Film ekrana çıkan destine giň tomaşaçylar köpçülik tarapyndan uly söýge münasip bolýar. Göräýmäge şu başda diýişimiz ýaly her bir film üstünde näçe wagtlar döwürler geçdi ol özüniň mazasyny ýitirmän gelmeginiň sebäbi gururun berilýän waka mövsümleýin bolmaly. Ol hemişe tomaşaçylary haçan görkezlendi göwüne turýan edil düýün kalan ýani film bolmagyna galmak üçin oňa elbetde adamlaryň arasyndaky gatnaşyk, ýaşlaryň arasyndaky gatnaşyklar inçelik bilen berilýän film bolanyna şu günlere diýetdi. Ne gittim? Gazmalyk edýän alty. Geri bilmedin gelämeli keninde aýp zat ýok ahyryn. Senem öýüň bar. Agalyň bar. Ýakyn dostýarlyň bar. Näme bolsaň ol menem Näme var ýa? Hoş, men gittim. uzak dek ederler. Bunu aşağıdan milisiya düşýär. Ýene bir günäkär. Hoş, sağ ol. Gitsin gidiver. Yürü, bu bolup görsün ne? Rovan içine takriğini yapıyorsun. Ha? Näme? Bir hidayetinden arza kaydı mı? Men ardan meter atsak. Meneme toya çağırdı da onu sattığını diyeyim adam yesin. Ayıp görürse. Babaga diýen. Ne? Yoksa da babaga men sizden biraz soracak bolýan bolýyn. Näme seni meýlendek bolam? Menem azıp konsa ulgeneceğini ýazadyla tarzı adam bu kanca. Uy,
Doňuz ýöl Benim- koru ýatmaz. Ýaşadyk İlkin dayanmalı kasıptım. Ayıp gıydiyen radım tapılarla. Gıyda gıpçılık yok. Abolmada senem al kasarlar. Şehitten iştirirlerdir bir. Babaga men başka taptım. Sizde kadim at esbaplar var diýerler. Var. Gök bolmam kan. Türkmen kino sunuğudunun geçen yoluna ser salsak, nussovi halkın göğünün turyan dürlü eserlerim surata düşürdü. Olar bir näçe ýyllar geçende bolsa Türkmen kinosunun hazinasında ayawly saklanýar. Ine şeýle filmleriň birim men dostum bilen 45 ýyl başladı işimi diýerler. Sinaglardan hem halkın sinagyndan hem geçen filmleriň hatyryna girýär. Milli kino sunuğu barada gipleşikler taýýarlamakda, onun halipa rejissörleri, aktörleri barada ösüp gelýän ýaş neslimize gurrun vermekde hormatly arkadaşymyz mudama giň mümkinçilikler döredýär. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän hormatly arkadaşymyzyň jan sag bolsun, başydyk bolsun, alyp barýan il ýurt bähbit işleri mudama rowaj alsyn. Berekella. Yönüm malaka var hadi alır. Geline bek yapış. Dur. Hey harmoni, çek harmoni. Toyumuz toyulaşsın.